Esselamu aleyküm mehriban doğançlarım. Kişiler birleşilen size yatırmak isteyen arkadaşlara sizi Türkiye Devleti'nde işlep öğren ortamın ikinci, üçüncü, 6 aylık ya birinci 6 aylıklar kimliklere başvurmak isteyen ortamda %100 garanti kimlikler çıkanlar, başvurumdan devam edenler ya da üçüncü 6 aylıktan sonra ikametler berilen derler. Şoň üçin aňsat ýol bilen size ýatlatmak isteyen İstanbul için 2 ýyllyk üniversitetler açyldy. Hukuk kaýtlama dowam etýänler 30 ýaşdan aşaglary senlik üniversitetlere yerleştirip bolýanlar 4 ýyllykdan 5 ýyllyk 2 ýyllyk üniversitetler kaýt işlemi dowam etýänler. Ýa-da biziň çalışmadym gerekmi 3-nji 6 aýlykdan sonra bagymsız öz adyna şirket açyp çalışmadan at berýär. Yani İstanbul'un senlik yerlerinde işlep bilersiňiz, yani sigortany kendiňiz ödeýän aýda %100 garantiyali çalışmadan çıkarıp berýänler. Şu wagtdan gijä galman, wagtyňyz kimligiňiz dolmagyna 1 aý galymy ya 10 ýaş galymy bize ýüz tutuň dogançyklaryň kimligiňiz alyp berýänler. 8 ýyldan soň Türkiýe Devletine gelip beren dogan garnaşlamaz bar. Olara da bagymsız kimlik alyp berýänler. 8 ýyldan soň gelip berenler. Türkiýe Devletine işlemene gelýän türkmen doganlarymyz bar şöýerde 70 günlük bilen gelýänlere ikamet kimlik alyp berýänler. Istese üniversitede kaýt ýapsyn, istese elinde ikamet kimlik 1 ýyllyk alyp berýänler. Türkiýe Devletine ýene-de işlemene gelýän, 1 aýlyk turizm viza beren gelýänlere ikamet kimlik alyp bolanok. Olara 2 ýyllyk üniversitetlere kaýt ýapyp İstanbul'un içinde işlep bilýänler dogançyklar. Ya da kime taahhütnama gerek, kime öý kaýt gerek bolsa bize ýüz tutuň alyp berýänler, elimizden gelenini kömek ederiz. İstanbul'un içinde mehriban dogançyklarymyz iş gözläp berenler bardyr. Biziň elimizde bolan işlemleri türkmen doganlarymyza gelin gyllamada höýdürler. Medet işgülen gruppa şo taý kaýt ýaparys, profillerden nomer moýjak, üniversitet hakda islenlik soraglaryňyz bardyr. Medet üniversitet iş ilan gruppa oňa da yerleşdirip siziň nomerlaryň kaýt ýazyp üniversitet hakda islenlik soraglaryňyzy berip bilersiňiz dogançyklaryň. Üniversitet başga kimler gir bilýär? 30 ýaşda aşagyna baý bolsa 3-nji 6 aýlyň alandan soň başga ýerlere başvurur. Many yer tapmaýan bolsaňyz 2 şert bar. Birinji 2 ýyllyk üniversitet, ikinji çalışmadan alyp berýänler.